Aha. Salam okaçanlar. Ha, sen mi? Soňunda. Häzir galat indi. Ýene birini alaly. Mhm. Häzir indi Doğal e, 43 adam diye Gagarin'de doğal patlaması olan dedi. E, zapravka ýarylan. Nire, Zapravka ýarylan. nirede? E, Çarjur, Çarjurda Gagarin'de. Ba, žertwa känmika? Hal habar ýok. Eý waý. Beh, haçan bolupdyr o waka? Bu gün bolan. Ýok, dom ýarylan dedi. 43-nji dom dedi. Waý, ben al zapravkada otyryn. Waý. Nähili dom ýaryldyka? Uly žiloý dommyka ýa sobstwennyý Ýok, ýok, 43-nji dom dedi. Значит, dom, dom ýarylan. Beh. Men batareýam azajyk neme edýär. Men zarýadka alaýyn el ýanyma. Hadi geçmiş olsun da Çarjoldakilara. Adam barmy eken ölen kalan ýaralanan habar bolsa habar beriňler kan. Wah wah wah. Çaga zaten var. 43. dom Nirede 43. dom ya? Men al zapravkada oturtma. Dom bolsa onda neme boldur? Etaj domdur ol. Hawa 43. dom dedi. Domuň ýaýyna ýanyna koýanoklar diýdi. Koneşno indi bir iki gün koýmazlar indi. Adam eltmezler diýýäňmi ýanyna? Hmm. Kastandowa köçede diýdi. Kastandowa köçe bolsa onda täze domlar bolady, elitny jaýlar bolady, кажется, Kastandowada elitny jaýlar bar. Hä, şeýlemi? Siz o taýlary beletsiňiz, men-ä baryp gören ýerim däl, bilmeýän. Ýok, Gagarin ýakyn bizlere, şoňa aýtdym. Beh. Eý, Hudaý saklasyn bara. Diýer-ä, neme, Allah Tagalla diýýär. Allah Tagalladan diýýär, üç sany dileg edýär diýýär türkmen halky. Birä diýýär, otdan Allaň özi gorasyn birem suwdan diýýä gark bolmak suw almak sil almak erbet zat birem ot almak birem ýalan töhmetden diýýä üç sany zat gaty uly zatmyşyn şolar Allaň özi gorasyn şu zatlardan diýýä. Soňam ýaman yssy diýdiler hazir Türkmenistanda geçen 56 57 gradus yssy bu ýyl. Bardyr bardyr yssy gaty erbet bolýa o taýda iýul aýy-da häzir Yssy gaty erbetdir. Sebäbi men bir gezek özüm ýörite gradusnik alyp daşary çykyp, gradusnigi bir on-on bäş minut daşarda goýdum-da. Ýöne men ony günüň aşagynda goýdum, kölegede goýmadym-da, günüň aşagynda goýdum. Şu günüň astynda näçekä diýdim. Özem iýul aýydy, orta arasy iýul aýynyň. Welin 73 mi, 75 görkezdi-de şonda. Men-ä haýran galdym. Ol meniň integem Derrew çykdym-da daşarykda diýdim, gradusnigi aldym öýe, sebäbi gradusnigim eremesin diýip. Ondan adam dursa ol beýniňi eretmeli-le, şo ýumurtga zat goýýaň daşarda goýun bişirip berýär-de, bilýäňmi şony? Ony gömmek gerek däl çäge zada, çäge zada gömmek gerek däl. Ony çägä gömseňem bişirip berýär diýýärler, ony şeýle goýsaňam bişirip berýär ýumurtgany. Ondan seniň seret, seret indi adamyň beýnisi Adamyň beýnisi myltyk edil ýumurtgaň göz öňüňe getirýäňmi ýumurtga şoň ýaly ýumurtgada ýaly ýumşakda içi beýni. Hawa. Şo beýnini günüň aşagynda bir sagat saklasaň näme bolar? Şu bir sagat sakla şo günüň aşagynda näme bolar? Näme üçin adamlar çaşýada temperaturasy zady galyp özünden gidip soňam özüne gelip bilenoklar? Näme üçin? Ol adamlar ölýä, sebäbi beýni gowrulyp başlaýa. Muny men bara, muny men patolokdan alyp diýemok. Bul hakyky zat. Beýnini şo günüň aşagynda sakla, 70 gradus günüň aşagynda. Gowrup başlaýa beýni. Ol geçen Ha. Ýaňa biri ýazan, e, sizden öň girdik hem bizler grup ne kanala şunda. E, aftap urup diye köp e, çagalar, köp adamlar bolnisada ýatandy. Näme, hä, gün urup depesinden. Aftap gün urup hawa. Hakykydyr, hakyky. Sebäbi Türkmenistanda 45 gradusdan geçse köçä çykmaly däl, iş ýatyrylmaly diýilýär welin, Türkmenistanda ol kanun ýöränok, wapşe ýöränok. Sebäbi özümem şu ýerde ýaşap gaýdan-da welin, günortan sagat on ikiden başlap, bire çenli däl, günortan on ikiden başlap, sagat bäşe çenli daşary çykmak bolanok. Şol aralykda sagat on ikiden başlap bäşe çenli günüň iň yssy wagty. Çaga bolsun, çaga-da tim bolýa daşary çykarmak bolanok. Kelläňe dagy hiç zat geýmän çykmak bolanok. Ine bir zontik bilen bir sezonda ýetýärdi-de şo zontik. Zontikli işe gidýärdik welin, zontigiň üsti juwwak bolýardy, ýanýardy-da bir, bir tomusda. Işe gidýäň, irden gaýdýaň. Ol günortanda zadyna kän çykaňogam, diňe irden bilen agşam gidip geleňde gün günüň nemesine, şöhlesine zontik ýanýardy-da. Nähili ýanýar? Reňki duwwak bolýardy. Öňki reňki gök bolsun, ýaşyl bolsun solýardy-da reňki. Özem diňe irden bilen agşam gidip gelýäs, günortan daşary çykamzokdyk. Ýöne ine şular ýaly ýagdaý şol öň men waýenada işlämde-de esgerleri daşary çykardamokdym. Sagat şu 12-den başlap şu 5-e çenli men üstünde göreşýärdim. Men gykylyk baryny turuzýardym şol komandirleri, komandir rotalary zatlary işletjek bolsalar. Men şolary işletmersiňiz diýip, göni göni neme ýazýardym ýokary. Demek komandirlere tarap ýazýardym. Göni komandiriň kabinetine göni girýärdim özüm girýärdim-de. Ine şuň ýaly şuň ýaly şu aralykda şu sagat 12 bilen 4-5 aralykda soldatlar daşary çykmasyn. Ine siziň komandir rotaňyz şular ýaly çykarjak bolýar, işletjek bolýar diýip aýdýardym. Olar meni halama, halamaýandyrlar olar, halaýan däldirler. Olar halamasynlar. Ýöne men şo soldatlaryň janyny halas edýärdim. Islese, islemeseler şony çykardamokdym men. Şolar ýaly bir biri zakony gorap durmasa, biri bir şular ýaly edip talap edip durmasa, edenoklar olar. Zakony gorap durmasa, biri bir şular ýaly edip talap edip durmasa, edenoklar olar. Zakony gorap durmasa, biri bir şular ýaly edip talap edip durmasa, edenoklar olar. Zakony gorap durmasa, biri bir şular ýaly edip talap edip durmasa, edenoklar olar. Ol biçäre sesiňiz gaýtalanyp oturan. Menem diňläp oturyn. Täzedenem gireli. Ýok, mende zat ýok-a. Sen telefonyňy öçür. Başga telefon barmy ýanyňda? Salam watandaşlar hemmäňize. Näme boldy diýip ýazýaňyz. Men-ä bilemok näme bolanyny. Sesim ýaňlanyp durdy. O tüwçäň özi çykyp gitdi. Men çykamok. Ses düzeldi. Olar o taýda iki sany telefon ýa gapdalynda kompýuter bar bolsa şoň ýaly ses çykarýa-da. Mende hiç zat ýok töweregimde. Şu telefondan başga. Boris girjekmi Boris? Hawa ses düzeldi. Boris gel ene men seni kabul edeýin. Seň ýanyňda telefon barmy başga? Ýok, telefon ýok. Menem size haýran galdym. Mende-de hiç zat ýok ýanymda. Ya Boris Ýaňy maňa zvonok geldi, belki şunuň üçin şuň ýaly boldy. Ha, mümkin men häzir Boris geljek diýýär 5 minutdan. Ya gelsin gelsin olam girip dedi. Okey, Üç, başga üç adam näme? gelip bilýär. Başga näme täzelik bar Türkmenistanda? Başga häzirlikçe şu e, düýn bir habar aldym. Mhm. En son giden e, berden Türkiye'den gidenler Aha, e, karantinada ýatan bir aýal ölen Çarjoly. aha. Ady Gülnara dep. Näçe gün ýatypdyrlar? Tanaýanlar barmy? Näçe gün ýatypdyr? Näçe gün ýatan ne bilim men. E, Şu şu karantinada ýatan bir aýal ölen. Ha. E, Ýaşaýan bir ýaşaýan bir e, orta ýaş, köp garryam emes. Be. Han onda bir neme gelse bar öýüne bir barsa sagaman habar bersin. Näçe gün ýatýanyny, o taýdaky e, uslowiýalary biler ýaly. Bärden biraz ýene kesel eken, şu giden soň ölen wobşem şu aýal Gülnara dep. Ölüpdirmi? Ölen ölen. Baransoň ölüpdirmi? Hawa hawa karantinada wagty ölen. Onda bara ol kesel bolup gidendir bärden. Ýaraman gidendir ol. Şu kesel bolup gidenleri öýüne iberse bolada bolnisa ol geçer ine ony karantinada saklamaga näme gerek bar? Şol bärden kesel bolup baranyň elinde haty bar, kagyzy bar, diagnozy bar. Şolar şo ýerde okap bilýändir-ä adamyň bolýa diline düşünmese-de, aýdan bilen diýenini etmese-de kagyzy hatlar hatlarynda şu kagyzyň ýüzünde bardyr-a diagnozy. Şul adamyň plan diagnozy bar. Hökmany suratda gospitala ýerleşdiräýmeli diýip bar-a hat elinde. Şony näme üçin Bärde edenoklar? priwkasyny alyp gidendir-ä. Bärde priwkasyny, aşysyny alandyr. Aşy almadan çykaryp alyslar-a bärde. A şony alanda almanda karantin diýilýän ýerde gury ýatmaly sen öz şol tä seni ajal gelip Ezraýyl gelip seni alýança ýatmaly diýen zat ýok-a o taýda ýalňyş zat ol nädogry zat. Sen bardyňmy karantin, karantin diýilýän zat şo ýerde-de bir otdelnyý bir palata bolmaly-da, karantin bolanda-da şo ýerde gelip wagtly-wagtyndan wraçlar seredip durmaly-da. Iň bolmanda irden bir obhod edip gitmeli, agşamlyk bir gelip bir seredip gitmeli. Temperaturasy galýarmy seretmeli, üsgülewügi barmy oňa seretmeli, başga niresi agyrýar oňa seretmeli, kellesi agyrýarmy, bili agyrýarmy, oňurgasy agyrýarmy. Gelle sen zady talap edip bilenoklar. Özüniň hak-hukuklaryny talap etmäne gorkýarlarmy, nämemi? Olga Çarina, Garaňaly şu ýerde konsulstwada häzir agyr keselleri iberip otyrlar Türkmenistana. Şular biledir şu ýagdaýyny häzir. Şunda giden samolýotdan düşensoň şulary karantinada saklamaga gerek barmy? Özleri zaten agyr kesel bularyň. Eger şu diýýän-ä şol ýaňky kesel bärden gidende şol çarterny reýsleň-ä hemmesi paçti hemmesi diýen ýaly keselliler gidýär, hä? Keselliler gidensoň, keselliler gidensoňam ony alyp bara karantine goýup, şo taýda iň soňky ýaňky ölümine çenli şo ýerde saklamak diýen ýaly pikiri barmy, nämemi? Şol ýalňyş zat şol. Sen karantina salyp ony iň bir 5 günden öljekmi, 3 günden öljekmi? Bärden-ä gidende ol adamlar öz öýümde öleýin diýip gidýärler. Aýagymy uzadyp öz öýümde öleýin diýip gidýärler. Alyp senem ony karantinde bir 45 gün saklajak bolsaň, 25 günmi, kim bilýär näçe gün saklaýar olar. Aslynda karantin, aslynda daşary ýurtlarda karantin 14 gün. Hawa, bärde 14 gün. Lýuboý haýsy ýurt bolsun, şol 14 gün karantin diýilýär şoňa. Bir ýere gidip geldiňmi, meselem, seniň aeroportdan gelen badyňa sen edaraňa işe çykyp bileňok, hakyň ýok, 14 gün öýüňde oturmaly. 14 gün öýüňde oturmaly. Öýüňde oturmaly, hawa dogry. Bärdem şuň ýaly. Hawa. E soňam karantin zonalary gördük ya YouTube'larda, videolarda görüp otyrys. Ya o karantin zona däl o ýatan ýerleri. O kesel adam ya sagdyn adamam kesel bolýar orada. Hawa, o görer ýaly däl o taýynyň karantiniň dagyn bir uslowiýalaryny göreňde-de ne ýuwunmana ýeri bar, ne tualetleri bar, bir ne bir normalnyý iýmit bar o taýda. Şolar iýmit berýändir öýdýäňmi? Ol Ýok, puluň bolsa iýýärmişin. Puluň bolsa, puluň bolmasa. Medisina hyzmata beýlede dursun şol normalny iýmitem berenok şular. Seň öz jübiňdäki öz puluňy alyp iýmeli şo taýdan. Ölmejek bolsaň. Karantin bir ol olam bir türme gysga wagtlaýyn türme diýen ýaly bir türme olam. O 40 gün saklaýarmy, 30 gün saklaýarmy olaň al. Tä şol adamdan bir 5 manat sagyp bolýança saklaýar-da gepiň gysgasy. Şol adamlar 10 günde 10 günde pul tapyp berse-de 10 gün oturýar. 20 güne çenli pul tapyp berse 20 gün oturýar. 40 güne çenli pul tapyp bermese-de şo 40 günde oturýar. Ahyryn dawa zat edip pul bermejek bolup dawa zat edip şeýdip çykýandyrlar. Meň pikirim şeýle. Dogry dogry. Ýöne olar o taýda karantin bolanda-da hyzmat et almaly olar medisina hyzmatyny hökman almaly. Güçli olan diri çykar, güçsüz olan ölüsi çykar. Şu ýerde bar, o ýerde o ýerde bir indi bir gizlin zadam däl-de, pul üçin edilýän karantiniň ady karantin. Aslynda şol gelen adamlardan pul sagmaly. Ine plança berseň, şu 100 dollar berseň diýä, şo gün çykyp gaýdýaň diýä. 100 dollar berip bilseň şu taýdan göni çykyraýarlar diýä. Ýa şon ýaly. Düzgün tertip ne şolar ýaly. Düzgün tertip galan ýok ýerde. Aý borda. Düzeler. Bu gitjek ýeri ýok bu zatlar bar a düzeler hökman düzeler. Intäk şol eden adamlaňam şo ýerde karantina kim seredipdir. Şol adamlaram intäk jogapkärçilige çekiler. Karantinde kim şo taýda menejer kim seredýän kim polis saklaýan bolsa polislaňam şo taýynyň özüniň dežurnylary bardyr. Her sud her sekiz sagatdanmy ýa 12 sagatdanmy smen çalyşýandyrlar. Ana olaram jogapkär, jogap bererler. Kimden näçe manat alypdyr? Ol adamlaryň ýüzem bellidir. O taýda sen 45 gün ýatarsyň-da, bar 25 gün diýeli. 25 gün ýatarsyň-da, şol adamyň ýüzüni tanamarsyňmy sen? Ady familiýasam hökman däl, ýüzüni tanasaň ýeterlik şol. Şol adamlaryň hemmesem jogap berer. Hmm. Adamlara, halka genosid, başga hiç zat däl bu genosid oturan. Hawa. Zaten berden e, çagalary üçin çagalarym görün çagalarym ýanynda agyr keseller çagalarym ýanynda ölün dep gidip oturanlar ony hem gidip karantina sokan bolsalar. Hawa. Oj men bu hökümete hiç zat dep bilmeýän artık. Hawa, hawa. Olara aýdýan şol öleýin öz öýümde öleýin öz garyndaşlarymyň ortasynda öleýin diýip gidýändirler. Salam Boris, gowmy ýagdaýlar? Boris hoş geldiň. Salam abla. Näle özüňiz gowmysyňyz? Hawa, bize gowy. Siz nähili? Iş güýçler nähili? Gowy, gowy. Nädip goşuldym men? Men goşdum, men goşdum. Görmändirin sen neme musafirlik. Menem görmedim. Menem görmedim. Ne seretdim telefona gözüm görýän. Nädip goşuldym diýdim. Hmm. Çuda yuda diýýärler. Wala. Onlar gorkýardyr, onuň üçin onuň üçin karantinde saklaýardyr belki. Halkdan. Ha, ol aeroportda. E, asobiýam şu türkde türkdekilerden korkup otyrlar. Başga hiç bir nimesi ýok türkde bolanlardan. Hmm. O aeroportda Halkyň gözi açyldy. Aeroporta baran badyňa telefonyňy baryny elekden geçirýär diýýär. Onam bärden gidýänler, türkden barýanlar neme edýärmişler, telefonyň bar zadyny öçürip, içindäki sim kartasyna çenli täzeläp, içini arassalap, ondan barýarmyşlar. On MHM-ler geň görýärmişler. Näme sen 3-4 günläp hiç kim bilen gürleşmediňmi, telefonyň içi boş diýýärmişler. Ýok, bular akylly bolsa bizler bunlardan hem akylly. Indi halkyň gözi açyldy, ol geçer ine halkyň konkretno gözi açyldy. Hawa. Olar şon ýaly samsyk hereketleri edip ýören bolsa, o halk olardan hem beter indi. Içiňiz ýansyn diýip. Ýa indi bu indi bular gitjek ýeri ýok. Hawa. Ýakasy ýakasyndan tutdy halk ony. Hawa. Uzak gidenok eýýäm. Şunda ýa çagşap başlady olar. Olar çagşap başlady. Neme diýer? Araba döwüljek araba 40 gün öňünden jygyllar diýär. Bulaňky jygyllap başlady indi. Basym döwülýär. Ol edýär. O şey näme o ha Haramguldan böyle näme e, watan satan programmasynda heýkel ýaly oturýar böyle. Näme heýkel goýan ýaly oýnamaýar, otaýak otaýak oýnamaýar. Oturýar. Kukla kukla. Görüp gülüp gülýän ony görüp. Doğru. Hawa, bu wagt indi prezident düýnki gezekde gepleşik şu watan programmalarynda bar ministrleri, orunbasarlaryny çagyryp, ýaňky içeri işler ministrliginiň işgärleri, howpsuzlygyň işgärleri hemmesini çagyryp, owadanlap aýdyp berýär. Berk tutuň. Indi men türkmençä geçireýin size. Ola Berdimuhamedowyň öz dili, menem size türkmençä geçirip aýdyp bereýin. Berk tutuň. Indi men türkmençä geçireýin size. Ola Berdimuhamedowyň öz dili, menem size türkmençä geçirip aýdyp bereýin. Tunja, Tunja, Tunja abla sizden gelýär böyle. Sizden gaçalım. Ola Berdimuhamedowyň öz dili, menem size türkmençä geçirip aýdyp bereýin. Tunja, Tunja abla sizden gelýär. Ha, indi boldy. Ha, meň sesimi tüwçede ýaňlanýar. Nädip ýaňlanýar bilemok. Bilmeýän, bir ýaňlyk bolýar. Hä, oňa zwanak gelýändir onda. Bolup biler. Häzir täzeden girer ol. Indi şu ýaňky Berdimuhamedowyň bütin halkyň öňünde indi bunam göni ýaýyna berýär-de neme, Watan programmasyna berýär. Olaň arasynda eden gürrüňini Watan programmasyna berýär. Hawa, halkyň howpsuzlygyny üpjün ediň diýýär. Hawa, berk tutuň diýýär. Hawa, haýynlar bolmasyn diýýär. Haýynlar diýip ine bize diýýär-de. Hawa, şolar berk tutuň diýýär. Onuň e, öňki e, içeri işler ministrini ony aýyrdy. Nemäň ýerine goýupdy-da, Müllikowyň ýerine geçen 19-njy ýylda goýdy öýdýän, şu sentýabr aýynda e, Çary Kulyýew bilen e, Müllikow aýyrdy, şonda ikisini bile basdy-da, basanda. E, Buny Çakyýewi goýdy oň ýerine, Çakyýewi goýdy. Onuň a Tüwçen tagam gelenok. Onuň indi Çakyýewem ýöne 2 ýyl oturdy-da. 2 ýyla ýetenok. Şu sentýabrda 2 ýyl bolýardy bellenende. Ýöne oňkam 2 ýyla ýetenok bolýar-da. Onam aýyrdy. Bir ýarym ýyl bolýar-da. Bir ýarym ýyl aýyrdy. Näme üçin aýyrýar? Owa, men Näme üçin aýyrýar? Sebäbi hiç kime ynamy ýok. Adam näçe gorkak boldugyça, şonça ahranasyny güýçlendirýär. Prezident näçe gorkak boldugyça, sebäbi özünden gorkýar. Näme üçin gorkýar? Özüniň duşmanynyň köpelýänini dura-bara göz ýetirýär. Özüniň duşmanynyň köpelýänini bilýär. Özüne birgiden duşman gazandy. Näçe million adam şoňa duşman häzir. Ony kabul etse ýöne. O prezident ony kabul etse, bir giden duşman gazandy özüne. Şol sebäpden hem ne gije ýatyp bilýändir, ne gündiz ýatyp bilýär. Öz özüne de inanmaz o birnäçe günden. Ýok. Öz özüne de inanmaz. Ýok, ýok, ýok. Öz özüne de inanmaz. Ýok. Şoň üçin hem Ýok. Şoň üçin hem iň özüniň ýakyn garyndaşlaryny goýup başlady. Şular maňa dönüklik etmez-ow diýen pikir bilen goýýar. O-da onlar-da özüni özüni gurtarmaly o-da. Hawa, näme üçin? Onda satar, özüniň garyndaşy bolanda näme? Ol näme üçin özüniň garyndaşyny, meselem, näme üçin Daşoguzdan goýanok ýa Lebapdan ýa Mardan goýanok ýa Balkandan? Sebäbi onuň tohumy Ahal tekelerden bolansoň, Bäherden tarap näme oň ady? Şu Ahal welaýatdan, şu şu taýdan bolansoň, milleti bolansoň öz garyndaşlaryny goýsa-da, hemmesem ahally bolmaly. O çärjewli garyndaşy bolup bilmez-ä. Ýa daşoguzly garyndaşy bolup bilmez. Milletparaz adam ol. Şonuň üçin hem öz garyndaşlaryny goýýar. Hemme ministrleriň hem, zamlaram, häkimlerem, welaýat nemeleň häkimleri beýleki diňe Aşgabadyň içindäki häkimler däl-de, oň töweregindäki häkimleriň hem hemmesi öz ýakynlary. Öz edil öz garyndaşy bolmasa-da, garyndaşy bolmasa aýalynyň garyndaşy ýa oglunyň aýalynyň garyndaşy, garaz öz bir-birleri. Hemmesi bir-birleri. Öz aýal doganynyň garyndaşlary, aýal doganynyň ýaňky adamsynyň nemeleri, garyndaşlary. Indi şolar ýaly bir-birleri hemmesine türkmençe aýdýarlar, türkmençe götde çatda diýýärler, diýýärler oňa. Oňa şeý diýýärler. Ha biri ýazypdyr. Narkoman, narkoman prezident diýip ýazypdyr. Narkoman diýip. Narkomandygy belli zaten. Hawa. Öň saçyny boýaýardy, häzir häzir boýamaýar saçyny. Menem näme bärde oturyp serederken agam-da oturýar ýanynda. Bu näme bu bu aýal niýe saçyny häzir boýamaýar, näme diýip oturýar o näme watanyny görende. Saçyny boýar, boýaýar-da öň. Häzir boýamaýar. Soň bir ýyl, bir ýarym ýyldyr boýa boýamaýar häzir. Hä. Öň saçyny görseň gap-gara, häzir ap-abak saçy. Bem-beyaz häzir. Hawa. Nätjegini bilenok häzir. Nä, näme etjegini bilenok. Özi-de bilenok. Mhm. Hawa, dogry. Inşallah geldi gerek. Connecting diýýär, intek girip bilenok. Onuň nemesi ýok bolaýmasa. Interneti gowy däl bolaýmasa. Hä, size ýazýar. Olya çağırayım mı? Näme diýip ýazýar? Olya çağırayım mı diýip ýazdy. Janly ýaýyn wideosyny paýlaş. Hä, um, Umida Türkmen. Hä, Girdi häzir. Paýlaşýar, şu wideony paýlaşýar diýýär. Hawa. Myhmanlary alyň. E, menem e, menem gördüm. E, näçe gün? 3 gün günü gördüm. 3 gün 3 gün görmändirin watany. Dün gördüm. Hä, şeýlemi? Hawa. E, Her gün girip çykýan, bir zerret edýän her gün. Şu taýda biri Batyr diýip biri bar. Girjek bolýar. Kimkä ol? Mende görünenak. Batyr diýä 868. Bilmän bir goşuk goşuk görüň, gör, görseňiz kimkä? Ýöne ýazanak, mende çykanak. Men görmedim. Häzir men göreýin hany. Ýa buly bar 3 adamdan 3 adamdan kän bolmasyn diýär. Goşjak bolýan o batyr diýlen goşjak bolýan welin alyň meni diýär. Goşjak bolýan diýmen diýär. Üç adamdan kän bolmaly däl. Men men çykyp duraýyn kim? Ýo ýo bir Men çykyp duraýyn kim ka ony görüň. Ha 5 minut gürleşeli. Ýaňky e, prezident barada näme üçin ahranasyny köpeltýär? Indi şu halk düşünse bar şo ýerde. Ol o giden ahrana pul nirden töleýär? Pul nirden alýar? Ine şu taýda sorag barda, puly nirden alýar şolara? Hersiniň her ahranasynyň bahasam bardyr, 10 müňden 20 müň dollara çenli aýlyk berýär. Dogry. Onda halkyň puly nirden alsyn? Halkyň puly. Halkyň puly nirden alsyn halk? Halkymyzyň şoňa düşünmesi gerek. Halkymyzy halkymyzy talap otyr, şoňa düşünmeli halk. Hawa. Türkmenabatda Wi-Fi öçürip oturan adamlaryň aýlygy Türkmenabatda Wi-Fi öçüripdirler diýýär, biri ýazýar. Şu patlama bolany üçin öçürendirler. He. Men çykyp duraýyn näme Batyr Batyr kimka o onu da goşup göreliň kimka. Aha. Hoş. Bolýar. Bas, basdym ine Batyr gelýär häzir. Ana geldim salam aleyküm. Ay salam. Salam. Harman var. İşler Batyr. Batyr agamy ýa Batyr inimi? Bizden ulumy kiçimi? Ey, it diýmeseňiz oldy. Ha? It diýmeseňiz boldy diýe. Ýok. Saklaňyz oňatma harmanlar. Öňden girýärdim men efiriňizlere. Hawa, hawa bileris. Tanaýas. Näme? Işler oňatdyr ha. Ýok, hoş geldiň. Hawa. Sag boluň. Şükür Hudaýa. Lebapda patlama bolupdyr diýýär, ýene jaý ýarylypdyr diýýär. Menem ýaňy gördüm sizde şu ýerde ýazdylar 43-nji domdan diýýär. 43-nji ýok. Bizler ama şu ýerden eşitdik. Men zaprawkada oýladym. Zaprawkada eşitdim Gagarinde. Ýok, dom ýarylan diýdi. Gagarinde krugyň ýanynda dediler. Hawa, şu krugyň arkasy bolady şonda. Zama Kostanowadan Komsomolskiý tarapdan geleniňizde krugyň arkasynda şu 40 palanjy domlar şu ýanda. Ölen ýiten barmy eken? İnşallah ýokdur. Eşitmedim, men hem şu ýerde gördüm, az soňrak beçilerden jaňyp sorap öwrenerimizde. Bizlerem deşe başga ýerden eşitdikden bärde soradym men, e, zapravka ýarylan dedim. Ýok, zapravka däl, dom dediler bir ýazdy. Näme Irakda abetlerden gepleşdim, beçiler bilen bunu bunu demediler. Ey ýarylar her zaman bolar indi orada. Men nemeye girdim? Bağışlarsa gürrüňizleri hem bozan bolsam. Ýok, ýok. Ol oturan zatlara prosto ben hiç menene halk olarak da Türkçeyden de şu şu vapşe hiç zada düşünemem. Bir karışık, bir bulaşık oppozisionerler özleri öz arasında paka özüni ip bolmasa halk sergezdandyr. Halk sergezdan nire urjagyny bilen ýok. Oňa ynanýar, muňa ynanýar, oňa ynanýar, nire urjagyny bilmän näme edip gezip ýören adam köp. O, köp adamdan sorasaň, aý olar öz arasynda bir özlerini iýip bolsun, soňra göreris dä, gireris belki bir agzybirje bolandan soň diýip. Çünki ýaly köpçüligiň aýdan gepi şu. Ne köpçüligiň mneniýesini diňlejek bolsaňyzlar şoňky ýaly. Meň pikirim bar-a. Batyr. Aýdyň. Aýdyň, aýdyň, Batyr diýiň tapawudy ýok. Men 51 ýaşymda Olga Çaryýewna, men 51 ýaşymda. Ha, onda Batyr diýäýin. Ýaş. Onda Batyr diýäýin. Ha. Tamam, tamam aýdyň. Menem, menem sen ýaly. Ha, ne? Sen 51 mi? Ha, o. Näme? Şu taýda bir zat bar-da, ine, öz-özlerini iýýä diýýäňizde, bilemok kimler häzir öz-özüni iýýänini bilemok men bir kän beýleki kanallary görmämsoň deňeşdirip biljek däl. Ýöne meniň bir bir düşünjäm bar-da. Men mysala, meselem men ekrana çykmaýan adam bolsam-da bir daşyndan şu oppozisionerleri diňleýän adam bolsam-da prostoý halk ine öňe çykmaýan adam bolsam men şul adamlaryň hemmesini aýratyn diňläp diňläp görerdim. Yzygiderli bir elimiň boşan e, elimiň degdiginden diňläp diňläp görerdim-de hemmeler şeýdip terezä mündürip görerdim. Şularyň haýsynyň ýüpüniň üstünde odun goýup bolaýjak adamyň yzyna düşerdim. Şolary şolary köpräk diňlärdim, şoly podderşka ederdim. Şonuň şol adamyň şol ýaňky terezide agramy haýsy agram haýsy tarap agyr düşse, agyr gelse, şol adamyň etjek işlerini analiz edip başlardym. Haýsy gruppa haýsy gruppanyň aýdaly gelejegi bar. Gelejekde bir polezny iş edip biläýjek haýsy gruppa? Meselem, çyn kim kim haýsy gruppa çynlakaý çemeleşýär? Oňa serederdim. Hemmesini analiz ederdim. Men bir agyzdan size aýdaýyn-da, bir agyzdan hiç çekmezden, bir agyzdan. Bu men şu zady seredip durup da gapdaldan seredip durup, hawa, onusy muny diýýär, munusy muny diýýär, her kimiň bir pikiri bar-da kellesinde. Ýöne halk aldalanyp dur-da. Это я так называю, да, это борьба за власть. Это вот между оппозиционерами, вот это вот вражда, это я именно так назову и никак больше. Это борьба за власть. Her kim özi ýokarda boljak, özüne çekjek her kim. Her kim başga hili hiç hili görünen ýok Olga Çaryýewna. Diňe şunuň ýaly görünýär, gapdaldan seredip dursaň. Indi men bir aýdaýyn. Oppozisiýalarynyň boluşy, şa minutku Olga Çaryýewna, pažalsta. Bu şu oppozisiýalaryň hemmesi, men diýem ýok siziňki ýa Murat Kurbanyňky ýa başgasynyňky diýem ýok-da, hemmesi gapdaldan seretseň diňe şonuň ýaly görünýär. Men aýdyp boldum Olga Çaryýewna. Indi men men biraz aýdaýyn-da. Ine meselem vlast üçin diýýäňizde, vlast üçin bilemok edil vlast özi alyp bilermi şol adamy, şol göreşýän adamyň özi vlastyň ýaňky tronyň üstüne münüp bilermi, şo tagtyň üstüne münüp bilermi? Halk şony, halk şony, halk şony itekläp oturdarmy? öňüne öňüne iýdip äkidip ony oturdarmy? Halk oturtmaz-a. Onuň üçin hem bar-a. Düşünikli. Deri, deri dökübersin. Deri döksün, göreşsin. Näme etse-de halkyň ynamyna girip bilmese, halk şony gollamasa, halk ony tronyň üstüne mündürmez. Hemme zat halkdan zaýyf. Dogry. Kim näme dese desin hemme zat halkdan zaýyf. Dogry. Dogry. Menem ana şu hazır halk bolup toktap halkyň içinden bir çykan wyskoçka hem dep aýtjak özüm oskarbit hem etjek ladno pускай это будет так но no bir zat ýadyňyzda halk dargar если öz arasynda oppozisionerler ýaňky хорошо я это слово terpet ne mogu slowo lider da şu liderler de öz arasynda пока bir nämegem pikire gelminkä halky dargadarsyňyz. Öňkidenem beter edil bolar görersiňiz. Öňkidenem beter. Я вам вот запомните, я не угрожаю, я не этот, я просто я это чувствую, и вот когда-нибудь вы вспомните мои слова. Вот вот таким образом, да, вот таким образом вы просто народ раскидаете. Men size diýem ýok Ольга Чарина, я Tuğçe doganymyza diýem ýok, ýok, men личность не имею в виду. Я не про личность, а про группы вот эти вот, которые создались. Indi men Batyr, Batyr bir zat aýdaýyn. Aýdyň, aýdyň. Aýdyň, aýdyň. Şu taýda bir zat bar-da, kim pikir etmäni oňarýan bolsa, kim pikir etmäni başarýan bolsa, ol dagamaz. Ol har dagamaz biriger gaýtym. Pikir etmäni başarýan bolsa. Время покажет, Ольга Чаровна. Я не угрожаю, ничего. Я, я сторонник каждого, кто за правду. Yo, yo, Я противник каждого, который, который вот против, вот, вот так вот народ путает. Который народ путает. Я противник каждого. А men любой bir taş dogry ýola düşse men şonuň tarapynda. O bolsun, bu bolsun tapawut ýok. Но пока я не вижу ни одного правильного оппозиционера. Mena men size halk bolup aýdyp oturman şu zady. Со стороны это все видно. Siz oňa bar-a hakyňyz bar. Siz nähili pikir etmäne-de hakyňyz bar, analiz etmäge-de hakyňyz bar. Hawa, kimiň näme iş edýänini siz o özüňizçe belki analiz edýänsiňizem, özüňizçe oňa dogrudyr diýip pikir edýänsiňizem. Ýöne halkyň akyly, beýnisi ýerinde bolsa, kim seni ýaňky azatlyga çykarjak, kim kimiň öňündäki perspektiwna, a men şo sözi aýdaýyn. Kimde perspektiwa bar bolsa, halkam şoňa ýok diýmez. Halkam şo tarapa, sebäbi halka-da azat watan gerek. Halka-da parahatçylyk gerek. Halkam öz ýurduna barasy gelýär. Halk öz ýurdunda ýaýnap, gülüp oýnasy gelýär. Iň bolmanda halk öz ýurduna baryp ölesi gelýär. Dogry. Dogry. Halk bu zatlary halka goýaly, halky ýaňky dagar, halk öňküden hem beter bolar zat o düşünjäni aýraly bir gyra. Hawa. Häzir pozitiwny, pozitiwny pikir edeli. Ýaňky negatiwny zady aýyrýas, sebäbi negatiwny zat seniň daş töweregiňi gurşap alsa, seniň daş töweregiňi gurşap alsa, pozitiw, negatiwny diýen zat. Şondan çykmak kyn bolýar. Belli bir adamlaryň kömegi bilen çykyp bilersiň. Ýeke özüň çykyp bilmersiň. Şonuň üçin hem ol negatiwi aýyraly bir gyra, pozitiwny hereket edeli, pozitiwny pikir edeli. Ýaňky halky dagydarsyňyz diýen pikiri aýyrýas. Пожалуйста, по вашей просьбе, по вашей просьбе, по вашей идее, да, я могу себя обмануть, да. Я могу себя обмануть. Это неправильно. Не Но это, это будет обман, понимаете? Просто, Ольга Чаревна, Ольга Чаревна, men, неужели, вот siz, возможно, pikir edip bilersiň, provokator, ýene bir zat, ýene bir zat, ýok. Ýok, oňki ýaly zat ýok, ýokarda Hudaý bardyr. Hawa, bir gram prowokasiýam size hem, başgasyna hem, oňa hem, daže вот этот вот Maksat Maksat Baýramçy hem prowokasionnyý dwiženiýe hiç haçan hem etmejek, etjek niýetim ýok diýmekçi boldum. Ýöne gözüň gören zadyny, o şu zady gözüň görüp dursa, kelläňem işläp dursa şoňki ýaly boljagyny, ony aýtmazlygam dogry däl diýip pikir edýän. Gören zadyňy, düşünen zadyňy aýtsaň, men pikir edýän dogry diýip. Ýöne когда-нибудь вы убедитесь, Ольга Чарина, вот вспомните. Okey, men bara hiç haçan Просто все к этому идет. Hiç haçan bara bir bir ýola düşemde şol zat bolmaz diýip ýapyşan adam däl. Şu wagta çenli näme işler etdim, haýsy tapawudy ýok ol okuw bolsun, biznes bolsun, durmuş bolsun tapawudy ýok. Bir zada ýapyşan wagtym men hiç haçan şula bolmaz-ow. ikirjiňlenip bara bir yza aýagymy basan adam däl-de. Bir zat eden bolsam. Kim ýazdy? Bat, Batyr aga wrode arak içip gelen. Dawayte ostavim svoje predpoloženie pri sebe. Owa, men esen ýurtda oturaman želaniýaň bolsa gel, owa, ne iskap göresemmi, analiz tabşyryp gelemizmi ne wopros. Kim diýýär ony? Men diýemok. Bilem ýok. Watanym TM. Ýok, men men onýalat ýazamok, ýok. Ýok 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 mana şu ýerde ýazylan Watanym TM Batyr aga wrode arak içip gelen. Ha ýo ýo üns bermäň adamlar diýip bilýän ony. Ýöne men diňläp. Ýok şutka şutka ura şutka edip ýazandyr ýa serýozny ýazan emes. Ýo ýo ony üns bermäň oňa. Oňa üns bermäň. Ýöne Ben vata, Watanym TM meni eşidip oturan bolsaň gulak goý. Eger ben arak içsem men soň wapşe bundanam beterräk geplemen. Primoý. Gaty primoý adamdyr. Arak içsem wapşe primoý bolaman. Ýa meniň otwetim şu. Ýok ýok şutka edildi şutka edildi. Ýok ýok men diňläň neme Batyr. Ýok ýok menem kakarym gelen ýok. Batyr men diňläň. Prosta düşündiş berdim aha. Onýal zatlara üns bermäň kän ol di adam adam näme agzyny çatyp bolmaýar. Ýok возможно конечно. A a dälde. Adam agzyny çatyp bolmaýar adamlar diýýär. Men neme aýtjakdym ýaňky şol perspektiwny meselede Bir zada ýapyşaňda gaty ynam bilen ýapyşmaly. Şula bolmaz-ow, aý, men ikirjiňlenýän diýseň, ol seni basyp alýar, ýaňky ýaly psihologiçeskiý nemeler bar, ýaňky pozitiwnyý, negatiwnyý intuisiýalar sizi basyp alýar. Şonuň üçinem meniň öz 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 tejribämde, öz tejribämde, opytymda bolan zatlary aýdýan-da, Hiç haçan bir zada ýapyşaňda şu bolmaz-ow men ýykylaryn-ow diýip ýapyşmaly däl. Ýapyşaňda men şuny gopararyn, ýapyşaňda men şuny gopararyn diýip ýapyşmaly. Dogry. Ýöne siz ýapyşan wagtyňyzda gapdaldan hem ýykjaklar bolsa, olar hem päsgelçilik döredip bilýär-de. Belki ýyksa. Ýok, ýok, olam dogry, olam dogry. Ýöne, ýöne men diýemok siz ýyksalar ýa bir zat, ýöne men w общем aýdyp oturman-da, men liçnost ne imeýu w widu. Ýöne onda-da bar-a Batyr, buny näme edeliň diýseňizläň. Muny azajyk wagta goýalyň. Halk öňküdenem beter dagarmy? Halk öňküdenem beter dagarmy ýa-da gitdigiçe göz ýetirer, analiz etmäne başlar. Azajyk ýokarky derejede pikir etmäne başlar. Ona şony wagta goýalyň. Надо быть optimistom, prosto prostym slovami это надо быть optimistom, da, ne pessimistom. Dogry. Olam gowy zat. Ýöne Obýektiwny seretmänem başarmaly. Köp zada obýektiwny üns bermäni, analiz etmäni başarmaly. Ýa тоже men ol geçen menem bir ýyldan beri hawa bir gyrajykda hawa gezip ýören adamlaryň biri şu ýaňky hereketiň içinde. Gyrajykda ýöne görýän eşden hemmesini görýän eşden. Ýöne meniň bir ýyldaky çykaran mneniýem şu boldy wywodym. Mhm. Bir ýylda Menem çagyrýardym, geliňler, geliňler, koşulyňlar sizlerem bir neme, hawa, hawa, düýnden bäri ýaman nastraýeniýam uçdy. Hemme ýerden hem çykdym, hemme ýerden hem çykdym. Bu wagt nämeden, Neme etmäň, onnaly bolmaň. TikTokdan, Ýok, Batyr. TikTokdan. Men indi bol geçerin. Men indi garaşjak paka, hawa, men prosto вот сегодня зашел, у вас эфир идет, я хотел просто özümiň bir, hawa, Içimdäki pikirleri aýdasym geldi-de. Sygan ýok içime. Na samom dele sygan ýok içime. Dogry. Neme? Onda sizi bara siz bilen aýratyn gürrüň geçirmeli. Liçno. Siz bar ýerden, siz bar ýerden çykyp giden bolsaňyz, sizi iki günden bäri ýaňky depressiýa basýandyr. Meni da depressiýa Olga Çaryýewna 16-njy ýyldan bäri basyp gelýär. Men şu wagt düşündim ýurduň şu ýagdaýa düşjegini. 16-njy ýyldan men depressiýada. Batyr eke garaň halk 30 ýyldan bäri basgynyň altynda. Korkup. Girelim we şu işiň içine. 30 ýyldan bäri de sizde bar dogry. No osnovnoý halk şo wagtlar 30 ýyl mundan öň 30 ýyl mundan öň biraz kynçylyk bardy, dogry. Ondan soň biraz ýurt düzeldi. Biraz ýeňilçilik boldy, biraz halk ýaşap aldy ortada. Hawa. Tak что 16-njy ýyldan soň konkretno kynçylyk başlandy. Köpçülige geldi. Öňden az adama gelen bolsa kynçylyk, 16-njy ýyldan soň osnovnoý massaýa gelip başlady. Kynçylyk. Osnovnoý halk taýak iýip aç galyp başlady. Kösenip başlady. Şu olimpiadadan olimpiada başlady, şu wagtdan uje halk kynalyp başlady. Fark eden bolsaňyz. Halk halk çувство orta derejedäki halk şo 16-njy ýyldan soň aşak derejeye düşdi. Aşak gatlak näme deres aşak gatlakda gürrüň hem olar ýok hatara geçdi. Näme üçin näme üçin aýdaýynmy? Aýdyň aýdyň. Şol olimpiada bolanda 9 milliard intek iň azajyk bize doly summany aýdanoklar-da. O taýda 9 milliarddan känräk pul gidendir. Ýöne 9 milliard diýip aýdýar ofitsialny neme. Şo puly gaty ullakan pul, özem býujet, özem bergide oturan Türkmenistan. Şo pulam halkyň agzyndan üzüp, halkyň agzyndan kesip, şo ýerde daşary ýurtlara gowy görünjek bolup bir giden neme düzdi, o gurdy. Olimpiýskiý gorodok düzdi, döretdi-de, gurluşyk etdi. Şony etmeli däldi, aýtdylar oňa. Başga döwletiň prezidentleri aýtdylar, siz diýdi, sen diýdi, şu wagt Türkmenistan gijijek döwlet, özüňem bergide oturan bolsaň, şo nä bir aýlyk, näçe günlük boldy şol olimpiada, ýadyma düşenok. 18 günmi ýa bir aý boldumy? 20 gün, 20 gün boldy. 20 gün. Şo taýda 20 günüň içinde oň iýjek içjeg-ä däl-de, diňe suwuna-da pul ýetirip bilmersiň diýip aýdylan. Türkmen türkmeniň prezidentine, Türkmenistanyň prezidenti Berdimuhamedowa aýdylan, şony etme gurluşygy diýip aýdylan. Seniň götüň ýalaňaç wagty sen näme etjek o taýda owadan karz alyp jinsi geýmek. Dogry dogry. Dogry dogry. Halkyň göti açyk Şu Batyr ekeniň aýdan aýdany Batyr ekeniň aýdany dogry hazir garaň 2013 2014 2015 iň oňat wagtlar Türkmenistanyň. Ýani normalny wagty. Şundan soň olimpiadadan soň Olimpiadanyň uje gepi çykyp uje stroýkalar gidip başlansoň halk ezilip başlady. Açlyk başlady. Ondan soň wapşe ýykyldy halk. 2017 den soň wapşe ýykyldy halk. Men şu ýerde Watanym TM. Batyr aga siz meni diňlemedi diýip Halmyrat agadan gile etdim diýeňiz. Men o gürrüňi aýtmadym. Men Halmyrat aganyň adyny po-moýmu şu gün efirde hiç hem tutmadym. Men Halmyrat agaýa hormatym bar. Adam hatarynda men görýän şu adamyň oňat adamlygyny görýän. Kim näme diýse diýibersin. Men Halmyrat aga bilen öňden tanyşlygym ýok, ýöne adamyň ýüzünde Iň esasy zat, iň esasy zat bar-a. Häzir bizi halkyň beýdip agzyny jemläp, halkyň agzyny birikdirip bilmek dällänim, halkyň agzyny birikdirmek iki sany adamyň başyny çatsaň eýýäm uruş dörýär-de. Türkmenleň biziň mentalitetimiz şon ýaly. 5 sany, 10 sany adamy bir ýere üýşürýäň, onuň şo taýda goh turýar. Näme üçin? Hawa, Sebäbi pikir düşünje razny. Hawa, her kim pikir düşünje razny. Başgaça bir bir zat. Her kim biri-birinden Üstün çykjak bolýar, üstün düşünjesi. To есть, näme, umnym хочет показаться. Umnym хочет показаться adam. Hawa. Olam şeýle. Ýöne ýaňky häzirlikçe biziň türkmeniň türkmen milletiniň agzyny birikdirmek dällänim häzirlikçe biziň dogry iş alyp barmak, nähili dogry plan gurmak, O Türkmenistana barlanda şu nähili bolmaly, şu pudak nähili bolmaly, bu nähili, mine meselem, düýn bir gepleşikde men aýtdym, obalar bar, palçyga basyp ýatyr, obalaryň ýöremäne ýoly ýok, çagalar nädip mekdebe gidip gelsin şo palçykda, şundan palçyk how. Kultura ýok, Olga Şaýewa, kultura ýok, milletde kultura ýok. Ol o taýda gurluşyk näme, bir giden zat etmeli, o taýda şularyň planyny düzmeli. Biziň häzir bar, iki sany urşan adamyň Iki sany ol oppozisioneriň agzyny birikdirmek dällänim. Olar näme etse şony etsin. Her kim öz işini etmeli. Meselem men aýtjak bolýan zadym da Batyr men diňle. Men aýtjak bolýan zadym men meselem indi meň mellegim bar hä. Men mellekde özüm gowy bilýän näme iş etmeli, näme etmelisini. Haýsy zat meň mellegimde gowy ösýän men bilýän. Indi şu taýda häzir men goňşymy, golammy çagyryp geliň sizem indi bu indi oppozisionerleň göz öňüne getir men goňşym goňşym diýip aýdaýyn-da şu oppozisionerler. O goňşymam çagyryp gel meň mellegimde mekgejöwen ekel. Gel o goňşymam çagyryp meň mellegimde gawun ekel. Men bu tarapyndan ekeýin, senem o tarapyndan ek diýip. Ony beýdip bolmaz-a men öz etjek işimi gowy bilýän. Dogry-da meň planym bar. Men şoň boýunça-da ýörejek. Men mellegimi şol halka näme gowy zat bolsa şony etjek, şony ekjek. Haý, haýsy zat peýdaly bolsa şony ekjek mellegime. Haýsy zat çalt bitýän bolsa, haýsy zat gowy pribül getirýän bolsa şony ekjek men. Ýok dämi? Meňe başga kişiň kömegi nämä gerek? Men bilýän zadymy başgalardan soramana. Ýa men palaw bişirjek bolsam goňşymy çagyryp gel sen palawyň käşirini bişir, hawa soganyny soganyny dogra, menem etini bişireýin, ikimiz palaw edeli diýsek, ol mo duzuny köp atar. Ha belki ýagyny köp guýar. Sen özüň edip biljek zadyňy näme üçin sen goňşularyňy çagyrmaly? Men şoňa düşünemok. O taýda häzir biziň işimiz halkyň agzyny birikdirmek hökman däl. Biz esasy zat etmeli zatlarymyz bar. Plan boýunça etmeli, plan boýunça. Ýollary gurmalymy? Hawa. Sadikleri gurmalymy? Hawa. Plan döretmeli. Nä näçe ýylda näme edip bolýar? Näçe ýylda näçe dereje ösüp bolýar? Ýok, geçer indi. Men bir minut sözüňizi böleýin, bagyşlarsyňyz. Garaň, bir her zadyň bir özüniň porýadygy bar-da, ediliş. Ýaňky ekin ek, ekseňizem, birinji ýeri sürýäňiz, gyşy suwuny berýäňiz, ýene, ýene, ýene. Daşy iň soňunda önümini ýygnap, bazara çykarýaňyz ýa özüňiz iýeňiz. Tapawudy ýok, dogrumy? Her haýsynyň özüniň porýadygy bar. Şu Näme? Gynansam aýtjak bara dogrusyny. Dogrusyny aýtsa aýtjak. Şo ýurt gurmazdan öň halky birinji agzy bir etmeli diýjek bolýan. Birinji. Birinji halky agzy bir edip ýurda girip ýurduň içinde ýurt gurmaly. Meniň pikirim bu. Birinji almasyny iýip soňundan onuň aşagyna depmeli däldir. Birinji aşagy depilýär soň suwy berilýär o. Aýdyp bereýin häzir. Häzir aýdyp bereýin. Häzir biz ýurduň daşynda. Ýollaram ýapyk. Giribem bilemzok. Biz ondan şeýdip ýollar haçan açylarka diýip şeýdip el gowşuryp oturmalymy? Biz bir iş etmeli. Halky toparlamaly, taýýarlamaly, halky toplamaly. Plan düzmeli. Halky taýýarlamaly. Halky hawa girýänçäk, içine girýänçäk elimizi gowşuryp boş oturmak diýen zat wagtyňy boş ýitirmek bolýar. Taýýar gitmeli, taýýar. Bir munt adam bir munt wagty. Ýollar ýapyk diýeniňize. Durun tak. Adam e, Aýdyň aýdyň aýdyň. Aý aýdy ber indi. E, men näme Umyda doganymyzyň bir aýdan gepi bar. Näme sen ataň mellegimi diýen. Çok çok hep jogap göremem bara. Dogry aýdasyz, hawa, dogry. Näme diýdi? Näme atasyndan kalan. Ah, sen seniň näme ataň mellegimi diýip Umyda doganymyz oňa da aýdýar şu gepi. Ýa bak ýerlikli aýtdyňyz şu gepi. Şondan soň şony men fark edemen de köp adamlar ulanýar şony. Ýa bak çotki düzülen näme zamечание. Молодец. Türkmenistanyň nimäniň özüniň hojalygyny upravlýat eden ýaly edýär-de. O действительно ataň mellegimi? Diňe şo gep. Bizleriň şurada doguldyk, bizleriň hem topragymyz, bizleriň ýurtumyz, ýagny bizleriň ýaly etmäge haky ýok hiç kimiň ýa. Atasynyň topragy däl o. Batyr siz bilen bara liçni gürleşmeli boljak diýen görýän welin. Siziň bara depressiýadan çykarmaly sizi. Ýok, beýle geçer men. Ýok, pessimist. Ne neme etmeli? Ey, näme, men optimist bolup özüm aldamakdanam biraz ýadadym dogrusy. Ladno, ço ne bywayt. Prosto bir zada düşünseň, men şu ýaňky aýtdym-a, şu meniň özümiň edemem bardy-da, bir iş ýerim bardy, bir topar adam bardy işleýän elimde. On altynjy ýyllarda işiň ugry gaçyp başlady. Ýene bir parallelni iş ýerisi bar adam bardy-da, bir edaranyň içinde bir boksy o arendowat edýärdi, bir o boksy men. Dokuz oldu. Biraz, a? Dokuz. Ýok, ýok, siz aýdan ýok öňde çekme. Ha, boks hawa. Hawa, näme biraz onuň işi ýöreýär, biziňki biraz yza gaýdyp başlady-da, düşünýärdim-de, aňyrýa seredýäň weli aňyrda gap-garaňkylyk-da, tonel proswet ýok-da, görýäň-de, şony düşünýäň weli. Soň ýaňky adam bilen, Eý, Batyr, nastroýeniýaň ýok, näme boldy? Eý, näme nastroýeniýam bolsun, ýurt ýykylyp baryp oturan. Hawa, bu gün erte açlyk gelerdi, kynçylyk gelerdi diýip aýtsam, ýok, sen pessimist bolupsyň diýdi-de. Sen bir gazetleri açyp görýäňmi, žur e, telewizory bir görýäňmi sen? Bu telekeçiler üçin näçe ýeňilçilikler edilip dur. Ýene näme, ýene näme? Aý tamam dedim, serederis, göreris, wagt görkezer dedim. Men bäri gaýtdym, geçen ýyl, geçen ýyl maňa jaň ederden şu adam, aý Batyr sen öňden gören ýaly şo wagtlar aýtdyň. Men indi hawa, hälem diýe aýalym, ýaňky uly köçäniň ugrunda ýaşaýardy. Aýalym bir näme tara, ýaňky stikla tara alýan näme açyp goýdy şo ýerde diýe-de, boş oturmaýyn diýip. Indi şo stikla tarany satyp günümi görýän diýe. Ene, pažalsta. Ene bu hem pessimistlik ol geçer. Когда вот правду видишь, да, И тебя пытаются сделать optimist, optimistom. Понимаете? Ýo, men bar optimist etjek bolamok. Prosta gürrüňdeşlik geçirjek bolýan. Gürrüňdeşlik. Ýok, ýok, pažalsta, Olga Çaýewa, lýuboý wremýa, lýuboý sagatda. Lýuboý wremýa, lýuboý sagatda. Gije sagat üçde jaň etseňizem men siz bilen gepleşemem, problema ýok. Men dogry ýola düşen adam bilen men lýuboý wremýa dost geplerim belki biraz nadogryrak geler, pikirimiz dogry gelmezde. Ýöne это каждого мнение, так что мы друг другу не обязаны угождать, правильно? Hawa. Hawa, мы должны просто Dogry. поговорить. Problem, Dogry. problema ýok. Nomer ýaz diýseňiz nomerimi ýazaman Telegramdan gürleşeris. Lýuboý ýerden Aa, hiç hili Ýöne problema ýok. ýaňky Men bilýän ýaňky siz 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 dogry adamlygyňyzy bilýän aňyrsy. Ýöne ýaňky ýaňky aýtjak zadyňyza men şeýle ýaňky aýtjak zadyňy şeýleräk pikir edýän-de. Häzirlikçe ýollar ýapykmy biz adamlaryň agzyny birikdirip bir olaram agzyny birikdirip birikdirip Indi birikdirmänkäň näme şey däl diýip otursa birikdirip diý. birikdirmänkäň bular bular bar-a näme diýip birikdirip birikdirmänkäň urşup Ýok, başlaýarlar. aýal geçer. Ol Ýaman olaňa töhmet ýaman atýa. kyn. Bul buňa töhmet atýa. Beýtmän bar-a şu ýaňky onluklary dörediň özüňizçe. Şolaň üstünde işläň. Adamlary köpeldiň. Hawa, adamlaryň şo politika goşulma diýýän adamlaryň beýnisini azjyk obrabotka etmeli. Sebäbi gorkup oturan adamlar kän. Million-million adam bar gorkup oturanlar şo politika bir diýmesene diýip gorkup oturan. Ine, onluklary dörediň-de şolaň üstünde işläň. Häzirlikçe ýollar ýapykda sebäbi şolar nähili obrabotka edilýär. Şolar watanym diýip ýapyşyp ýatsyn-da, içine girjek, watan düzetjek diýip ana. Şony aýtmaly. Hemmesine elinde baýragy elinde hemmesi türkmen baýragym diýip arkasyna näme edip ýörler ýöne Türkmenistan hem ýok onuň baýragy bolar ýaly. Hawa şoň üçin şoň üçin bara ine men bir zat aýdayyn size. Ine mysal getireýin. Şu ýewreý milletleri ýewreý milletleri käbir gaty neme ýewreýler barda çagasyna çagasyny çagalykdan bir wagtyny bir mundanam boş geçirdenoklar. Bir munt wagtyny çagaň boş geçirdenoklar eline kitapdyr. Ýewreý çagalaryň. Hmm. Tuwalete girýär çagasy ýarym sagat sen niýe boş oturma diýip eline kitap berýär. Şo tuwaletde Aslynda diýerler. Tuwaletde öýüň içinde. Aslynda diýerler tuwaletde okadyk kitabyň kelläňe kelläňde galýarmyş. Aslynda. Şoň üçin hem şoň üçin hem biz ýollar ýapyk wagty boş oturmaly däl wagtymyz her mundumyz gymmatlydyr gyzyldanam. Ýok tamam tamam dogry ol olam gerekdir dogry olam gerek onuňam bir ýeri çykarda bu gün erte gerek bolmagy mümkin ýöne birinji öçür Olga Çary men bilemok başga men öňem aýtdym bu pikirimi öňem aýtdym öňki efirlerde Ýöne znaçit başga birleri şu adam tapmalydan şu başga birleri bilen halkyň arasyna girip ene şunki ýaly gürrüňdeşlikler geçirmeli. Hawa. Şu zat ben şu zadyň gerekdigini men aýtjak boldum da ana dogrusy. Gaty dogry bor şony etseňiz bara we özüňize onluklary dörediň. Ol onluk döreden onluklaryň hem hersi biri garyndaşyňyz bor, biri bile işleýäniňiz, goňşyňyz ýa komnatdaşyňyz bor. Olar olaram öz başyndan onluklar döredibersin, şeýtsin-de, geçiribersin-de öz arasynda siz olara leksiýa geçmeli, leksiýa geçmeli. Gowy edip. Şol sizi sat, şol sizi bara ertek, dogry, dogry. Ertek düşünjäňi bermeli, paýlaşmaly. Ertek gün bir zat bolaýanda size-de sizi satmaz ýaly adamlardan tapmaly. Dogry. Sana kowulaşmaly, sana kowulaşmaly däl, kaçestva kowulaşmaly. Hawa. Kaçtı biraz kaçtı ýetmändir biziňkiler. Aý Batyr Sany bar, saldamy ýok. Batyr indi Batyr indi bize galdy şu zatlar. Biz kaçestwasyny gowulamaly şonuň. Bize galdy şol. Men etmesem, siz etmeseňiz, ol etmese kim etsin? Hawa, ýok, ýok, dogry, dogry pikir etmeli. O taýdaky ýorganyň aşagynda ýatanlar bar. Waý şu politika diýmesene diýip gorkup ýatanlar bar. Olar bizden garaşýar. Biz bir zat edip bereris, onsoň olar barjak Türkmenistana. Meň daş töweregimdäkiler ol geçer ine. Meň daş töweregimdäkiler ony diýmeýär bara. Bir hereket bolsa biz taýyn diýip aýdyp durlar. Iň azyndan bir 20 da 20 sany şu ýerde tanadyklarym bar. Iň azyndan 20 sany-da. Hawa, bu göwnüm sygýan olar bu hereket bolsa biz ora girip, hawa, aýtjagymyzam ýok, eşitjegimizem ýok. Näme üçin däl ora ora girip, ýaňky efirlere ýene bir ýerlere. Ýöne biz halkdan hereket bolsa bizem şo momentde şo ýerde diýip durlar. Men men ýaman hawa özüm özümde akyl kalmady paçti bara şondan depressiýada men. Dogrusy. Dogry. Çekeleşmeli de o zatlar. Hany biz onda Batrak efir, bizler efir başy bir ýarym Davayçı iki ýyldan davayçı bäri meyle şu işiň yaxşı. içinde. Ha metme bize bir yere gidecek gitmeli. Efir yapamız davayçak oldunuz bir yerde oturma. Ýok näme. Görötman ha Görötman hemmesini ayda ben hemen hemmesini hem göremem. Birisi o ben bu rejimin karşısına dese boldu. Men begenýän şoňa bara. Dogry. Oturup eşitýän pikirlerini. Dogry. Men dawno şu rejimin karşısına. Dawno men Iki ýyl ýurduň e, içinde Batrak garaňaly. Iki ýyldan Aha. bäri şu işiň içinde uje bizler. Mena şu iki ýyl boldy ine iýun, maýda. Meniň işim Umide, meniň işim gorduň içinde ýaşaýan. Men Iskradan men. Iskradan. Hı hı. Bilediren siz. Mikroenhimiň Tamam. bu, bu ýany. Men gorduň içinde ýaşaýan. Men 16. ýyldan beri men ene şu milseler bilen uruş, jenjel, pasta. Uruşman, muşlaşman ýok. Prosto moralny da, ot moralny näme dediler de. Owa, gelediler birsem ya bir alyp gidip bir gije saklap gören ýoklar, başarmazam hiç haçan o işi. Hawa. Iň aňyrsy 2 sagat saklap bilýärler. Iň aňyrsy. Bir sagat ýaňky ekspertizadan geçirmesi bar. Bir sagadyň gidýär. Men men milisiýa tutan wagty srazy o aýdyl amerikan kinolary diýýär ýaly men saňa pulam bermeýän dostum sen wagtyňy zirä ýitirme. Menden pulam çykmaz saňa. Men saňa rezultatam bol, bolmaýan. Şonuň üçin meni goýber men öýüme gideýin. E käbirisi bar nämede düşünişe diýere pulam berem ýokdum. Hiç hem berem ýok pul. Men näme üçin ben pul berin ona? Men onuň üçin işleýärmi? Hawa. Käbirisi düşünenden srazy beredi. Käbirisi alyp gidip ekspertizadan ötüredi. Hawa, men biraz iç, er, biz erkek adam biraz içkili bolup bolady, dogrymy? Hawa, 2 saat gorodýalyň nämesinde, dejurkasynda kaletkaya girim ben, ýok, ni в коем случае. Hawa, dejurkanyň munday plaşatkasy bar. Şonuň öňünde 2 sagatymy geçiremen, hawa, duramam prosto. Elim arkama oturup ya ýenem bir zat. Çykaman gaýdaman bara bar eden işler şu meniň ýanky aýdanym fakt dogry bolup çykady da. Men sana rezultat bolunman, men sana 5 manat pulam bermeýän. Hawa, Samsygy başga bir ýerden akdy. Men şoňky ýaly şolar bilen sanaşyp, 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 uruş edip, uruş edip ýanky dilde. Hawa, muslaşma ýok bizde. Mine şoňky ýaly edip ýören adam, mine şolar meni depressiýa sokdy dogrusy bara. Şo haksyzlyk, hukuksyzlyk, halkyň hem bolsa düşünmezligi, şondan milseler bir hili näme alýarlar da, halk düşünen ýok, ha любой birinden hawa korkuzup pulunu alyp bolady. Ene şo pikirde. Ýöne inogda başga menki ýaly bir adamlara naparotsa edediler, dogry. Ýöne bir özüňe ýa bir 10 adama bir şäherde milseler bilen çekeleşmek ýaman kyn, sebäbi yüzde bir san çykjak bolsa 100 adama örgenen adam bir adam. То есть по всех по всем судят da milseler hem. E şuram korkakdyr çünki ýalydyr. Gelen nerwimi buzady bar etjek iş ýok. Batyr Başga siz öň edip näme işi ýok. işledi işlediňiz? Ey men ogurlygam etdim, başgasyny hem etdim Olga Çaryna. Şuçu конечно, şuçu, şuçu. Waý we dogruçyl adam eken diýjek boldum. Men men özümiň işim bar Olga Çaryna. Men e, maşynlar bilen işim. Hmm. Ben elimde ustalarım bardy. Ama maşyn oňaratdylar ýigitler. Özüme maşynda Batrak ya. usta. Aw. E, e, Waýenkomatyň nimesini bilersiň üç punktda. Keçesini, Zwýozdny keçeni. Waýenkomat Garman zawod. köçesi. Garman Ha, zawod. boldy, düşündim. Hawa, hawa. Zwýozdny keçe. Hı hı. Şu içe, men şu dworda ýaşaman, şu dwor вообще bezobrazny dwor. E, içi tualetlerini surata düşürip e, nime etdim gören bolsaňyz paýlaşdyk. Ha, ha, gördüm, Tualetler, gördüm. общий Tamam. общий tualet вообще Gördüm, e, gördüm. Bak bilemen ki. Dworyň içine girer girer ýalamaz. Soň e, şu Türkmenistanda wagtym men şu zatlar komşularym bilen e, aksakkal komşularym hemmesini toplap gideli hekimliğe dep neçe gezek suratlara düşürüp neçe gezek gideli dep ýalbardym. Hiç kimin umrunda emes. Soň beriye gelen soň şu zatlaryň içine giren soň bu e, politika içine giren soň men e, spesialny surata düşürüp şulary paýlaşdym. 2 gün 2-3 günden soň hekimlikden adamlar gelip uborka edip başlaýarlar şony. Gözden görkezine ki görmeýän ekenler. Umyda görmeýän Görmediler. ekenler. Siz gör sizi görkezsiz de. Ya şurada bir doğmuş ama zat 2 ýylda näme ötke 2 ýylda ütken zat köp aslında görsen çünki e, halka biraz günene ses çıkarmalı, geplemeye öğrenmeli halk. Hawa. Ýok, 2 ýylda tapawut boldy, 2 ýylam, 2 ýylmy, bir ýarym ýylda tapawut boldy, sebäbi adamlar eýýäm gorkman ýüzüni ýüzüni ýapybam çykyp, ses sesi öz sesleri bilen çykyp gürläp oturanlar köpeldi. Ýüzleri ýapyk ýöne. Gaçaryn, şu naşýot ýüzi tarapdan da ýüzi ýapmaklyk, gorkmaklyk däl. O ýaňky ýa ýüzi açmaklyk ýene giroýlygam däl-de aslynda. Hawa, meniň pikirimçe onuň ýaňky ekranyň aňyrsyndaky oturan adamyň kellesindäki pikiri, onuň ýüzi hiç kime hem gerek däl, o ýüzi onuň ýüzi. Ýok, ol adamlaryň ýüzi gerek däl, ýok. Açmasyn gerek. Hawa, ýok, ýok, men ýöne, ýöne aýt, ýöne aýdýan-da. Men ýüzümi açyp çykdym, Batyr eke, ýüzümi açyp, başda ses iberdim, soňra ýüzümi açdym. Nime üçin açdym ýüzümi? Meni görüp, belki adamlar jesaret alyp, bularam bir sesini çykaryp başlarlar. Şu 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 manyda açdym men ýüzümi. Bir başga bir Ýok, bir конечно, makul bilen bolsaňyz özüňize Ýok, başga da açanlar kän şol. Ýok, bilýän, bilýän. Neme edip yza. Men özüm düşünjem şu. Men şu düşünje bilen açdym ýüzümi. Meni meni görüp başgalaram ýüzüni açarlar, geplemeyip, geplep başlarlar diýip şu jesareti berdim diýip açdym ýüzümi. Ýok, dogry, dogry. Hawa. Ýok, ýok, men hiç zatam ýok. Indi indi olar ýaly gorky, olar ýaly gorky diýen zat bolmaly. Näme üçin sebäbi? Olar indi aňyrkylar gorkýarlar. Aýak aldyna. Ana düýnküde Watan programmasynda gepläpdir prezident. Neme howpsuzlygy berkidiň diýip. Hawa, hawa, o ýaman tabşyryk berdi. Şunuňky ýaly tabşyrygy hiç beren ýokdy bara. Şunuňky ýaly tabşyryk hiç beren ýokdy. Menem käwagtlar käwagtlar oturyp seredýän gülesim gelen wagty. Hawa, şony açsam ýaňky gülesim gelese, желаю посмеяться, да, уж честно aýdanda. Включаю Watan habarlar и смеюсь. Dogry. Garaňaly öňler Sesim sadece sesim bar wagty ýüzümi ýapyp sesimi çykaran wagtym öýe adamlar gelip başlady, oglumy alyp gitdiler, enemi alyp gitdiler. Ýüzümi açansoň hiç kim gelen ýok. Şu ýerde sorak beripdir Watanym TM. Watanym TM men piýan men saňa jorap jogap berip bilmen. Ladno näme şuçu men biraz şutkany oňatrak görýän. Näme size Sorak, Oppozisiýalardan garaşýan beklentiňiz näme? Men oppozisiýalardan garaşýan beklentim öz arasynda bir iýmesinler bir birini. Birinji garaşdygym şo, bir birisini iýmesin. Ýolumyz bir. Ýolumyz bir. Men, meniň želaniýam şu, halka her kimiň bir özüniň adamy bar-da, özüniň podpisçigi bar, şoňa ynanan, sygynan adamlar bar-da. Her kimiň. Hawa, o ýaňky oppozisioner oturyp, Äý, Halmyrat Söýünowyň gruppasyna goşulma, olar bilen, izwinýaýus, ýalançy, ýene bir zat diýmesin-de, hawa, başga bir hili näme şekilde aýtsyn. Men käbir adamlara adyny tutup oturmaýyn, hemmäňizem tanaýan adamlar, käbirisine aýtdym. Seniň eliňden şu iş gelýär, sen spes şu naprawleniýede. Sen bunuňky ýaly etme-de, sen luçe eliňden gelenini ber halka. Seniň düşünjeň halka seniň düşünjeň şu wagt gerek. Iminno-da, wot men aýdy aýt biraz biraz spesialnostini aýtsam srazu kimligini bilesizler özüňizde, şonuň üçin aýtmaýyn. Belki eşder soň gahary geler. Men özi bilen hem gepleşen o adam bilen problem ýok, postoýanno spor. Ýa sporýu, со всеми sporýu, bara. Pust меня nenawidet. Nepravilno bir zat görsem çykyp ýüzüne aýdamam bara. Nepravilno bir zat görsem ýüzüne çykyp aýdamam. Gaharlary gelse geler. Men halk. Batyr eke halk kime goşulsa goşulsyn, goşulmasa goşulmasyn ýa her kim elinden gelenini etsin. Hökman goşulmaga gerek ýok. Biziň häzir bara etmeli zadymyz oýandyrmaly, halky oýandyrmaly. Ol iki sany adamyny ýaraşdyryp we uruşdyrmak hökman däl, oýandyrmaly. Watana Watan söýgüsini döretmeli, şol diktatora garşy ýigrenjini döretmeli. Ine bolany. Biz iki sany adam uruşýar, olaryň arasyna girip, olaryň agzyny birikdirmek hökman däl. Ольга Çaryýewna, вот смотрите, да, вот она diýeli, menem siziň hatarda, ladno, oppozisiýa, ne, ne oppozisiýa, aktiwist, хорошо, şoňky ýaly diýeýin-de. Ine, sizler aktiwist, men aktiwist. Siz halka bir zat düşündirseňiz, men, maňa hem sygynýan, ynanýan adamlar bolan ýagdaýynda, menem aýtsam, Ольга Çaryýewna gulak asmaňlar. Hawa, ol aldawçy, ýene bir zat, ýene bir zat diýip otursam, olar meni diňläp size garşy çykarlar. A также обратно, есть такое дело, есть такое дело. Просто men şonuň üçin aýdamanda bir halky näme etmäňler, men size diýemok, ýa w общем. Hawa, halky bir aldajak bolmaňlar. Olga Çaryýewna hem oňat adam, sen hem oňat adam. Hemmämiziň ýolumyz bir. Ýesli ýoluň başga bolsa, sen prosto bir prowokator bolsaň, ýalandan halkyň içine giren bolup, iki agyzdan hawa režime garşy gürrüň eden bolup, ondanam soň özüň prowokator bolsaň, etme, utan. Halky aldasaň günahdyr o, köpçüligi aldamak. Ene şunki ýaly men pikirde. Hawa, meniň başga bir hiç kime garşylygym ýok. Dogry ýol gözleýän, gol geçerin. Dogry ýol gözleýän. Başga nämem ýok. Bir şekilde men bilem ýok. Bir şekilde şu zatlar birinji ölçü şular düzeltmeli bolmasa ýok. Men aňyrsyny görem ýok gol geçerin. Вы извините меня, men porhanam däl, başgasam däl, ýöne Hawa, çувствую, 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 bar. Ladno. Ladno, Olga Çaryýewna, menem başda çykyň siziň hem kelläňizi agyrdandyrym. Ýok, ýok, normalno. Gelip şuňa diskussiýa edip duruň. Bizem kämahal şuňa efir açamyzda gelip duruň. Gowy. Şu diskussiýany gowy görýän men. Indi nerwniçit edýän göçäýende prosto bolýan zatlar meniň nerwimi bozýar, biraz dawleniýany göterjek bolýan häzir şu wagt biraz hemmesini ýatlap geçdik-de kelleden serine aýlantyryp aýdýaň-da aýtjak gepiňi. Bu şu zatlar kelleden geçensoň bir hili dawleniýa göterip bir hili hele geçjek bolýan bilemok. Dawleniýaňyz galýarmy? Hawa, hawa, häzir ine gürrüňleşdik, wrode nerwniçit etmedik-de, wot sögüşmedigem ýa başga bir hili näme etmedigem. Dawleniýa ölçenýän, şu zatlar kellämden geçirse. Aparadyňyz barmy öýüňizde? Aparadym bar, ölçemek adamym ýok, özüm ölçäp bilýän. Hä, ölçäň onda, sebäbi dawleniýaň galýan bolsa, galýan bolsa onuň sebäpleri bu ýaňky esasy bu programma ýutublar ýa bu gepleşikler dälde adam azajyk agramyny azaltmaly. Men siziň sesiňizden eşitýände siziň agramyňyz artygrak özüňiziň boýuňyzdan. Boý adamyň boýy bilen agramy ortalyk bolmalyda. Şondan artykmaç bolsa eýýäm bolma bolanok şol 100 100 kile agramyňyz bardyr 100 kile. Men sesiňizden 2 metr boýuňyz ýokdur ýöne diý. Ýok men tanamok. Men sizi tanamok, ýöne agramyňyz men 100 kileden azdyr öýdemok. 90 100 kileden az däldir. 95 100 arada ony ölçemedim 95 100 kile bardyr. Hawa, şon ýaly bolmaly sebäbi sesiň adamyň sesinden alyp bolýar-da, daýawmy, daýaw däldigini. Onuň ol şon ýaly bolanda ýaşyňyzam 50 50 50-den geçip başlasa, gaty seresap bolmaly. Sebäbi holesterin diýip zat bar-da organizmde. Şol ýagly ýüzli zatlardan, iýmeli zatlardan, zyýanly zatlardan şu neme gelýär-de, holesterin ýygnanýar ganyň içki gatlagynda. Ganyň içinden gan akyp durmaly bolsa, boş turba ýaly. Oň bolsa o taýda holesterin emele gelýär-de, gan ýöräp bilenok-da. Onuň şo beýnä urýar. Olam dawleniýaňy galdyrýar-da, bir günden bir günem şu beýniňdäki ýaňky gan dykylan gan damarlar ýüregiňde bolsun ýa beýniňde bolsun, tapawudy ýok, endamyň niresinde bolsa-da dykylyp şol ýarylyp bilýär. Neme gan damar ýarylýar-da, onuň ol heläk edýär adamyny. Şonuň üçinem dietaňyza seretmeli, dawleniýaňyz galýan bolsa, birem sport bilen zaниматься etmeli. Gan damar ýarylýar-da, onuň ol heläk edýär adamyny. Şonuň üçin hem dietaňyza seretmeli, dawleniýaňyz galýan bolsa, birem Sesim gaýtalanýar. Hä, maňa jaň geldi, şondandyr. Maňa jaň geldi. Hawa, hawa. Hawa. Okey. Şondan. Ladno, spasibo Olga Çaryýewna. Näme? Sesim gaýtalanýar. Hawa, hawa. Bir çykaýyn. Men çykybereýin asta-asta. Bolýar. Aha. Ýagşy sag boluň. Bolýar, sag boluň. Spasibo Olga Çaryýewna. Näme? Hawa, hawa. Bir çykaýyn. Men çykybereýin asta-asta. Bolýar onda watandaşlar. Menem siz bilen hoşlaşaýyn. Ýene näme üýtgeşik soraglaryňyz bar bolsa, gyzyklandyrýan bir temalar bar bolsa soň sorag berersiňiz. Ondan dowam ederis. Bolýar sag boluň. Men bu kanaly ýapaýyn häzir. Nemäni, gepleşigi. Ýapylýan ýerini bir bilsem.